Gepleyer Azadlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2017-nji ýylyň 3-nji marty hepdeniň anyny güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzirlikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanış edýärin. Ortiýetiň resmiýetleri Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň öz saýlaw kampaniýasynyň agzalarynyň we ortiýetiň wekilleriniň arasyndaky kontaktlaryň daşyndaky gapma-garşylyklar barada eden tankydy sözlerini gaýtalady we muny duşman gözlemek diýip häsiýetlendirdi. Ortiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov we prezident Vladimir Putiniň medeniýet wekili Dmitri Peskov 3-nji fevralda bu häsiýetlenmäni ulandylar. Bu çykyşlar Birleşen Ştatlaryň resmiýetleriniň prezidentlik kampaniýasynyň dowamında ortiýetiň Birleşen Ştatlardaky elçisi bilen alyp baran kontaktlary barada Birleşen Ştatlaryň Respublikan we Demokratik kanun çykarjylarynyň tankytlarynyň güýçlenen wagtyna gabat geldi. Birleşen Ştatlaryň baş prokurory Jeff Sessions 2-nji martdan çykyşynda bu kampaniýa bilen bagly derňewlerden çekilenligini aýtdy. Trump soň Sessionsy goldady we Kongressde onuň derňewlerden çekilmeginiň ýa-da wezipesinden çekilmeginiň talap edilmegini duşman gözlemeklik diýip atlandyrdy. Azerbaýjanda korrupsiýa barada maglumat bermek bilen tanalýan bloger dil ýetirmekde aýplanyp 2 ýyl türme tutsaklawyna hökm edildi. Bakuwyň sudy Mehman Huseýnow polisiýa babatyndaky hereketleri üçin 3-nji fevralda hökm çykardy. Huseýnow we onuň aklawçysy Elçin Sadikow aýplamalary we sudyň çykaran kararyny syýasy matlaply atlandyrdylar. Huseýnow 9-njy fevralda tutsak edilipdi we günüň ertesi oňa polisiýa garşylyk görkezmekde günä bildirilipdi. Huseýnow döwünüklükde aýplamak bilen bagly iş onuň polisiýa tarapyndan urulyp ýenjilenligini we korrupsiýa garşy alyp baran işini bet etmegiň talap edilenligini 10-njy fevralda ma'lum etmeginiň ýa-da gozgalypdy. Dekabr aýynda Huseýnow hökümet resmiýetleriniň we kanun çykarjylaryň emlägi bolmagy guman edilýän kaşaň jaýlaryň suratlaryny çap edipdi. Adam hukuklaryny goraýjy toparlar prezident Ilham Aliýewiň hökümetini jinaýat işlerini gozgamak arkaly başga pikirdäkileri ýydarlamak üçin ulanmakda aýplaýarlar. Özbekistanyň sudy uzak möhletli türme tutsaklygynda saklanýan adam hukuklaryny goraýjy Akzam Farmonowyň goşmasy 5 ýyllyk tutsaklygyny güýjünde saklamak barada karar çykardy. Aktivistiň tutsak edilmeginiň sebäpleri syýasy matlaply diýilip giň derejede seredilipdi. Aktivisti gorap çykyş eden aklawçy Abdurrahman Taşanowyň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna 2-nji martda aýtmagyna görä, Özbekistanyň Garagalpakstan Awtonom Respublikasynyň baş sudy Farmonowyň tutsaklygynyň ýene 5 ýyllyk uzaldyrylmagyndan eden şikaýetini ret edipdir. Özbekistanda syýasy matlaply işler öňçi türme hökm edilenleriň tutsaklyk möhletini goşmaça uzaltmak tejribesi giňden ulanylýar. 39 ýaşly Farmonow 2006-njy ýylda 9,5 ýyllyk türme tutsaklygyna hökm edilipdi. Ol tutsak edilen Özbekistanyň adam hukuklary boýunça jemgyýetiniň Sirdaryo regionundaky bölüminiň ýol başçysydy. 2016-njy ýylda Farmonowyň tutsaklyk möhletiniň dolmagyna sanlyca hepde galanda häkimetler ony türmede özüne erwet alyp barmakda aýplap ýene 5 ýyl türmede saklamak kararyny yglan etdiler. Al-Qaida Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky koalisiýanyň sürüjüsiz uçurunyň Siriýada amalaşyran zarbatynyň özüniň nomer 2-nji lideri Abu al-Kayr al-Masriýni öldürenligini tasdiklady. Söwüşçi toparyň Magribdäki we Arap ýarym adasyndaky bölümleriniň ýereden beýannamasynda onuň zulümli zarbadan gahrmanlarça ölenligi aýdyldy. Mösürde doglan 59 ýaşly Masri al-Qaidanyň baş tutany Ayman al-Zawahriň golasyndaky 2-nji ýolbaşçydy. Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri Masriýanyň Siriýanyň demirgazyk günbatary şäheri Idlibiň goýunda ulag sürüp barýan wagtynda merkezi aňdaw gullugynyň sürüjüsiz uçury tarapyndan 26-njy fevralda amalaşyrylan zarbatynyň netijesinde öldürilenligini aýtdylar. Idlib al-Qaidanyň Siriýadaky ýarany Nusra frontunyň galasy hataplanýar şeýlede Abdullah Muhammad Rajab Abdurrahman ady bilen tanalýan Masri Al-Qaidanyň esaslandyrjysy Osama bin Ladenyň giýewidi we Al-Qaidanyň geňeşiniň agzasydy. Masriýanyň 2001-nji ýylyň 1-nji sentýabrynda Birleşen Ştatlarda amalaşyrylan terrorçylyk hüjümlerinden soň Iranda başpina tapanlygy hasap edilýär. Birleşen Ştatlaryň güýçleri Masriýany 19 ýylyň dowamynda gözlediler. Reuters agentligi Hytaýyň ZTE telekommunikasiýa kompaniýasynyň Birleşen Ştatlaryň gozgan jinaýat işi boýunça özüni Irany çäklendirilen tehnologiýalary satmakda günälidigini boyun almagyna garaşylýanlygyny habar berýär.
Sowda departamentiniň derňewleri kompaniýanyň 2012-nji ýylda Amerikanyň ady belli tehnologiýa kompaniýalaryndan millionlarça dollarlyk kompýuter programmalaryny Iranyň iň uly telekommunikasiýa daralaryna satmak barada alalaşyga gol çekenligini anyklady. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýoksan Nurwan. Ýewropa ýyllyşy türkmen häkimiýetleriniň Adatlyk radiosynyň istatdan naşar habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýew tutsawlykdan boşatmaga çagyrdy. Günnäger saýtynyň çap eden habaryna görä Ýewropa ýyllyşy 2 martda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Hemişelik Geňeşiniň mejlisinde Adat Ýewropa Adatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň habarçysy bolup işlän we galyplaşdyrylan jenaýat iş esasynda adatlykdan mahrum edilen garaşsyz jurnalist barada beýan etdi. Ýewropa ýyllyşy eýäm 20 Maçymyz wagtlar tutsawlykda saklanýan jurnalistiň saglyk ýagdaýy barada alada bildirip, türkmen häkimiýetleriniň onu haýal etmeden adatlygy goýbermegini talap etdi. Biz Türkmenistany Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň we beýlek halkara guramalarynyň öňünde pikir aýtmak we medeniýet adatlygy hakynda öz synalan borçnamalaryny dol ýerine getirmäge çagyrýar. Resmi pikir garaşdan tapawutly pikirler üçin ýerlenýän şahsyň garşysyna açylan jenaýat işiniň ýapylmagy bu meselede möhüm ädim bolar diýip Ýewropa ýyllyşynyň beýanatyny aýdylýar. Şol wagtda Ýewropa ýyllyşy Türkmenistany özüniň Merkez Aziýa regionunaky esas hyzmatdaş hökmüne garaýanyny aýdyp, resmi şebat bilen gepleşikler şol sany adam hukuklarynyň ýagdaýyny maslahatlaşmagy dowam etdirmäge hem taýýardygyny taýýar diýip habarda berilýär. Bu beýanat Adatlyk radiosynyň daha şowuzaka barçy Hudaýberdi Allah şuň azad edilmeginiň ýanlaryna gawat geldi. Ejesi Gurban Täç Arazmedow bilen nas saklamak aýyplamalary esasynda tutsak edilen Allah 15-nji fevralda Türkmenistanyň 12-nji fevralda geçirilen prezident saýlawlarynyň ýanlygyny suwdyň zalynyň adatlygy goýberildi. Anamdar çeşmeden gelen habara görä Hudaýberdi Allah we onuň ejesi şertli 3 ýyl tutsawlyga hökm edilipdir. Şol wagtda onuň berk gözegçilik astynda saklanýanlygy, häkimiýetleriň jurnalisti öz işini dowam etdirmek mümkinçiliginden kesenligi çak edilýär. Adatlyk radiosynyň başga Türkmenistanyň alternativ habarlar proýekti bilen hem hyzmatdaşlyk eden Nepesguliýew 2015-nji ýylyň awgustynda tutsak edildi we Human Rights Watch, Amnesty International, jurnalistler guramak barada komitet, serkesli repertörler guramasy halkara guramalary onuň galyplaşdyrylan neşe diplomatiýa esasynda bir kanun tutsak edilendigini aýtdylar. BMG'nyň edenetlikli tutsak etmeleri boýunça işi topary bolsa, Nepesguliýewiň öz pikirini parahatçylykly ýagdaýda aýtmak hukugyny ulanynyň sebäpli bir kanun tutsak edilendigini aýtdy we onuň derhal azad edilmegine çagyrdy. Emma Türkmenistan jurnalistiň azad edilmegi barada çagyrşlary şu wagtda çenli baş galdyrmagy gelýär. Geçen ýylyň noýabrynda resmi şebat BMG'nyň adam gynamalaryna garşy komitetinde 1999-njy ýyldan bäri ikinji gede katawat berende hem Nepesguliýewiň ykbaly barada berilen anyk soraglary jogapsyz galyrdy. Türkmenistana garaşsyz şol sanyny daşary ýurt habar ferişdeleri bilen hyzmatdaşlyk edýän jurnalistler we raýat aktivistleri türkmen kanunçylygynyň pikir we söz azatlygyny kepillendirýändigine garamazdan ýurt garaşsyzlygynyň ilkinji ýyllaryndan bäri ýydarlanyp gelýär. 25 ýyl bäri dowam edýän ýanamalaryň çäginde Sapar Murat Öwedberdiýew, Rahim Esenew, Harmurat Kılıçdurdiýew, Gurban Nurdy Durduguliýew, Amangelen Şaphudokow, Sadak Durdumuradow, Kakabay Tejenew ýaly öz pikirini parahatçylykla aýtmak hukugyny peýdalanan ýaşly adamlar hem tutsawhana ýa ruhy sahana salyny we ýygyderli gorkuzmalary tezewar edildi. Şol wagtda adatlygyň odalky tutsak edilen jurnalistlarynyň tejribesinden görnüş ýaly häkimiýetler olary nähil jenaýatda aýplap tutsak etsedi. Ahyrynda olardan edilýän esas talap ýa haýyş hemişe daşary ýurt habar ferişdeleri bilen hyzmatdaşlygy betetmäge ýerigýär. Türkmenistan geçen ýyl serkesiz repertörler guramasynyň medeniýet adatlygy indeksinde 180 ýurduň arasynda 178-nji orun aldy we prezident Berdi Muhammedow bu gurama tarapyndan internetiň duşmany diýilip eglan edildi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Medeniýet email belgisi gmail.com
Siz suratlarınızı we videolarınızı hem yollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäheri prezident Berdimuhammedowyň bu welaýata planlaşdyran saparyna taýýarlyk görýär. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenawatda taýýarlyklaryň şägini büdjet işgärleriniň, studentleriň we okuwçylaryň gatnaşmagyna dörli çäreler geçirilýär. Esasy çäre Türkmenawatdaky täze stadionuny geçirilip, oňa şäheriň şeýlede Sirdarawat, Farab we Sakar etraplaryndan gelen ýüzlerçe medeniýet işgärleri hem gatnaşýarlar. İl arasynyň aýdylmagyna görä, bu taýýarlyk işleri soňky 2 ýylyň dowamyna geçirilýän iň uly çäreleriň biridir. Soňky 2-3 güniň dowamyna Türkmenawatyň ýol edarasynyň işgärleri de köçelerdäki ýol belgilerini, bu çyzyklaryny täzeden boýaýarlar. Olar bu işlere köplünç gijelikde amal edýärler. Mundan daşary Türkmenawat şäheriniň polisiýa ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri hem uly köçeleri aýlanyp ýol ugruna duran maşinlary aýyrdyarlar. Beýle çäre şäheriň bir tarap Türkmenistan köçesiniň ugruna has köp gözýilýär. Polisiýa işgärleri mikrofon bilen köçäniň ugruna duran maşinlaryň markasyny we nomerlerini gyýgyryp, ýaşaýjylardan şol uluglar aýyrmagy talap edýär. Türkmenawatyň käbir bilim işgärleriniň aýtmagyna görä, prezidentiň welaýat merkezine etjek saparynyň dowamyny onuň geçjek ýolunyň ugruna mektep okuwçylary, studentler we büdjet işgärleri janly koridory emele getirerler. Prezidenti garşy almak çäresine gatnaşjak okuwçylaryň ençemesinden olaryň 3 arkasy baradaky resminama talap edilýär. Käbir mektep mugallimläriniň aýtmagyna görä, mart aýynyň 2-sine we 3-üne şäheriň mekteplerindäki ençeme okuwçy sapaklardan boşadylyp, olaryň 3 arkasy hakkyndaky resminamany taýýarlamak tapşyrylypdyr. 3 arka baradaky resminama soňky ýyllarda o diýen sorulmaýady. Ýöne şu gedek esasy çärelere gatnaşjak okuwçylaryň kakasy, ejesi, atasy, enesi, babasy, mamasy we dogonlary barada maglumatlar görkezmeli. Şeýle de olaryň suut edilip edilmeýändigini hem görkezmeli. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň agdalmazlygyny soran mektep mugallim aýdýar. Yeri gelenine bellesek, Türkmen häkimiýetleri ýa-da media serişdeleri tarapyndan Berdimuhammedowyň Türkmenawat şäherini planlaşdyrýan sapary we onuň anyk haçan amala aşykdygy barada maglumat berilmeýär. Emma Azatlyk Radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, häkimligiň, döwlet edara kärhanalarynyň resmileri we okuw jaýlarynyň, mektepleriň ýoldaşlary öz işgärlerini studentlere, okuwçylara prezidentiň Lewap welaýatyna 6 martda sapar etjekdigini ma'lum edipdirler. Berdimuhammedowyň bu saparynyň dowamyny döwlet edara kärhanalarynda, okuw jaýlaryny we mekteplerde işleriň we okuwlaryň ýatyryljakdygy we Türkmenawat şäherini öňkü özbek prezidenti Islam Kerimowyň adyny göterýän köçäniň açylyş dawrasynyň boljakdygy aýdylýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Aşgabatyň Hitrovka sebitinden alınıp barlayan köçäni giňeltmek işleriniň çäginde ýaşaýyş jaýlarynyň ýumrulýandygy habar berilýär. Köçäniň giňeldilmegi we onuň ýaşaýjylara ýetirýän täsirleri barada Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylova ýörite maglumat taýýarlady. Aşgabatyň Hitrovka raýonynyň çäginden geçen Odalky Grybaýedow häzirki Hoç Ahmet ýasaw köçesi indi 1 ýyl bäri giňeldilip, onuň ugrunda 2 hapdalaýan ýerleşýän bir näçe edara jaýlary, ýaşaýyş jaýlary, ardy wagary hem ýumruldy. Soňky bir aýyň dowamynda bu köçäniň Andalip köçesinden başlap Günbatarlygyna Gogol köçesi aralygyna çellip bölegi giňeldilip başlandy. Bu
Bu rekonstruksiya işleri bilen bagly gündogordan gün watarlarına köçän ugrundaky tag tarap gıyasaýyş jaýlaryndan olar çaty ýumryldy. Efirde adynyň tutulmalygyny soran bu köçäniň ýaşaýjysynyň aýtmagyna görä, soňky wagtlarda Aşgabat şäherinde gurulýan jaýlardan ýumrylýan jaýlaryň agdyklyk edýärligi sebäpli köçeleriň giňeldilmegi, çatyrklaryň rekonstruksiya edilmegi sebäpli ýumrylýan jaýlaryň ýaşaýjylary häkimlikleriň gadaplaryna aşy tedawar edilýärler. Sehel wahana tapsalar ilatyň 25-30 ýyllap ýaşap oturandygyna teretmeden seni köçede galdyrýarlar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýaşaýjynyň aýtmagyna görä, onuň 4 ogly çagalary bilen bir howluda ýaşap gelipdirler. Olar howlynyň içinde her maşgaly üçin 2-3 otagly jaýlary gurup, uly bir maşgala bolup, oňuşyp ýaşap gaýgysyz gelipdirler. Emma köçäniň giňeldilmegi bilen olaryň jaýlary ýumrylyp, olara diňe bir otagly jaý berilipdir. Sebäbi olaryň soňky guran jaýlaryna inventar deýilýände çyzgyny ütgedip, goşmaça guruluşyklary resmileşdirmäge mundan 10-15 ýyl uzaldan bäri ruhsat berilmändir. 1960-njy ýyllarda düýbi tutulan jaýlaryň ilkinji otaglarynyň kvadrat metri bolsa, bir otagly öýleriň möçlerine laýyk gelýärmisin? Seniň giň howlyňy ýumrup, bir otagly jaý berilmegi edil köçäden almagyň bilen deň diýip, hatda uzak möhletli, ýeňillikli kredit bilen gurulýan jaýlardan hem alyp bolmaýandygyny ýaşaýjy aýdýar. Köçäniň ugrunda alınıp barlayan işlerin bu köçäniň ugrunda yerleşýän mektebe gatnaýan okuwçylara da, köçäniň ugrunda ýumrylman galan jaýlaryň ýaşaýjylaryna da öz ýaramy täsirini ýetirýändigi äşkär görünýär. Agar teknikalaryň turýan todan asmana galýar, ozalky halturin köçäniň ugrunda maşyn gatnawjyda köp bolan sebäpli bu köçe bilen Hoca Ahmet ýasaw köçäniň çatyrynyň todany jaýlaryň içinde hem demiň tutýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Aşgabat şäherinde alınıp barlayan ýol guruluşyklaryň çäginde adat bolşaly ilat üçin türlü kynçylyklary döredip ýollary giňeldýärler. Soňra bolsa giňeldilen ýollaryň iki tarapyndaky ýaşaýyş jaýlaryny hem ýumrup başlaýarlar. Jaýlary ýeterlik gurup ilaty göçürip, soňra ýol guruluşyklaryna başlaýsalar gowy bolardy. Onda ilat tutduganyň içinde agyr tehnikalaryň sesinden arkaýyn ýatyp bilmän kösenmezdiler diýip, öz jaýlary ýumruluşyklara düşýän ýaşaýjylar nygtýarlar. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp, maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidenti ýurdun güç edaralarynyň resmiýetlerine saglygy ziýan ýetirýän endiklere garşy göreşi güýçlendirmegiň zerurlygyny aýtdy. Resmi maglumatlara görä ol neşeli serişdeleriň hem çilimiň negativ täsirleri barada ýylar arasynda giň göwrümli düşündiriş işlerini güýçlendirmegi talap edipdir. Prezident Berdimuhammedow bu tapşyrygyny 2 fevralda Döwlet Howpsuzlygy Geňeşiniň maslahatynda öňütürdi. Azatlyk radiosu çilim sowdatyna we çilimkeşlige garşy görülýän resmi çäreler bilen bagly şu günkü ýagdaý barada Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bogaýewden gurrun bermegi sorady. Amanmurat häzirki wagtda Aşgabatda açyk sowdada döwlet dukanlarynda näçe wagt ýary çilim satylanok? Aşgabat şäherinde döwlet elçiliginiň dukanlarynda çilim sowdasy ortaça mundan bir ay çemesi olur bolup geçdi. Bir vilayetlerde de, etraplarda da gaýtalanan ýagdaý. Amanmurat umuman çilimi tapmak mümkinmi şu gün Aşgabatda? Çilim nerelerde satylýar we bahasy näçe? Aşgabat şäherinde de, vilayetlerde de eger puluňy dötsüň çilimden köp zat ýok, onu tapsa bolýar. Bir çilim sowdasy, gizli sowdasy hususiýetçilikdäki dukanlarda satylýar. Birem teker üstündäki dukanlar diýilip atlandyrylýan bir ýagdaýma, bir teker üstündäki dukanlar bolany ol ýa-da beýleki bir adam özüniň maşynyny aýlanyp çilim satýar. Elbetde olam çilimin bahalary ýylsyna aýdylşýaly. Keyin şahına çykdy häzirki wagtda. Meselem döwlet elçiligindäki dukanlarda bir kutusy 19 manda satylýan çilimler özüm pesýilli temmäki örümlerinden önerilen çilimler ardan satylanyna 40 manatdan satylýar. Ýöne ýurdun daşyndan başga ýollar bilen, gizli ýollar bilen getirilýän ýokary hilli temmäki örümlerinden önerilen çilimleriň bir kutusy bolsa has kymmat bahadan olar iň ardan
satılanına 80 manatdan ýokary satylanna da hatta 100-110 manat çelli barıp ýetdi. Ol çilmiň hiline önlerilen ýurduna bagly. Aman biradagy şeýle ýagdaý çilimkeşlere nähili täsir ýetirýär. Ol her gutusyny iň ardan bolanyny 40 manatdan satyn almak bir ähli maşgylanyň maşgyly büdjetini başardygan zat däl. Onuň soň häzirki wagtda Aşgabatda da vilayetlerde, etraflarda da çilmiň ýeke dänesini, ýagny ýekece çilmi satmaklyk ýoň bolup barýar. Çilmiň ýekece dänesiniň de bahasy iň ardan bolanyny 2 manat 50 teňeden, çilmiň hiline görä 5 manat çellen barıp ýetdi. Onuň soň köp tarly çilimkeşler bir dänesini satyn almaga da pul tapmany onuň 4 adam, 3 adam bolup jüzünnäki köp kesmegini toplap her günün dowamyna 5-6 gerek çilim alıp onuň bu ýerlere baryp ogrynça çekýärler. Şonu bir ýekece dänen 3 adam 4 adam bolup ýöne bir ýurdun käbir regionlarynyň ogryn ýol bilen temmäki getirilýärmiş. Ol kapylarda Türkmenistanyň özüne ekilen temmäki, ýagny halk içinde mahorko diýilen at bilen onuň bir kiçik istakany mundan aýdal 1 ýyl ol 1 manat bolan bolsa häzir şu kiçik istakanyň bahasy 5 manatdan 10 manat aralygyny çellimişin hemde oňda hili juda petdi çilimkeşleri diýilenýärler. Türkmenistanda çilimkeşlige garşy görüş döwlet derejesinde amalaşdyrylýar. Umuman çilimkeşler we çilim söwdegärleri babatynda şu gün resmiler tarapyndan nähili çäreler görülýär. Dille çilimkeşlige garşy görüş yglan edilen bu fesilkdäk dukanlarda da çilim söwdasyny etdiň jenaýaty işdigen döwlet tarapyndan ýurtda hereket edilen kanunlar tarapyndan keskitlenen hemde ýürüdülen döwlet siýasatynyň mahabatyny adamlara, ýurt raýatlaryna çilmi goýmagy halyk saklaýş edaralary tarapyndan, beýlek edaralary tarapyndan kömek yardım edilmeliligin günne ensemegedek tele efirde, radio efirde gaýtalanýar. Ýöne iş ýüzünde bolyn diňe gadagarlyk bilen çilmi goýdurjak bolýarlar. O gadagarlyk döwlet dukanlaryna çilmi satmak gadagan, ýöne edil şowr wagtda öňde de aýtdyk, şol hususiyetlikde dukanlarda ýa-da tekörsünnek dukanlarda çilim sowdasy gitdiňçe gülleýär, gitdiňçe ösýär. Şol gadagarlyk bir helli gümürtük gadagarlyk. Gepler Adatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Awganistan neşe önümniň magdany hasaplanýar. Şol göknar önümi hasam artypdyr. Hopsuzlyk şertleriniň yaramazlygy sebäpli neşe önümniň öňüni almak Awgan hökümetine başartmaýar. Neşe söwdegerleriniň neşe gaçakçylygynda çagalar we aýallary hem ulan ýanyny Awganistanyň içeri işler ministrligi habar berýär. Awganistanda neşekeşlige uçuryanlaryň sanynyň hem barha köpelýändigini Awganistanyň neşelere garşy görüş boýunça ministrligi ma'lum edýär. Neşekeşlik Awgan türkmenleriniň arasynda da az kem bar. 100 maşgala ýaşaýan bir obada 50 golay neşekeşiň bardygyny Annamrat gürrüňmerdi. Ýaşlardan hem neşe belasyna ýolugypdyr. Hormatly radio dinleýijiler, Annamrat bilen geçirilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Annamrat. Obada näçe ýyl dagy bardyr? Obada 100 ýyl gowrak bardyr. Emeliyem barmy neşekeş? Bar awa. Hança bardyr? Ay 50 dagy bardyr da. Ýarpy diýen bar ekende. Awa. 2 bir emeli bardy. Şol awa. Emeli ýaşlardan hem etýänmi? Bar awa. Ýaşlar nädip şuňa giriptar bolýar, terek çekmek? Ay ýaşlara mana meriz bolýar, öýtýärine söýdip bir bahana bol. Daktere barmana mümkinçiligi ýok. Awa daktere barmana da bolany ana. Çetrek yer bolan. Awa çetrek yer awa. Goýjak bolýanan barmy? Goýba bizine özümizde moýjak. Indi ýaşymyz 40dan geçenne, sonra da goýjaksyň goýulsa. Eger derman zat bolsa. Awa derman zat bolsa bir garaşýan, sepana bolsa. Goýjak bolsa da gynýan bolmaly, şeýlemi? Awa, goýjak bolsaň gynýar ha. Eliň aýagyny tartyp, ennam janyň agyr ýa-da gurşup. Hança ýyl boldy emlet ýa? Ay biziň känni 20 ýyl bolanlar. Ýaşlara siň näme aýdyp diýjekler? Emel etmeseler gowzat däldi. Etmese gowa. Oturuşlygyna gelse şunun hem öwrenmene sebäp bolýar. Bolýar gowa bay. Ýygyny alsaň bolýar. Yaramaz zatdan. Türkmenistanda, Eýranda da köp. İranda boldyňmy? Eýranda da bolduk, Pakistanda da bolduk. İran türkmenleriň arasyndan barmy şu emelet? Bar awa köp. Gaçak bar ýondur da.
Kaçak var ya o. Bir yerde ayallara yok mu emelitin ayallarda mı? Ayarlardan amana yarım tapılıyor ama. Türkmen ayalları işleyecek olup halda kocak kolum emilet diyor. Bana söyledi öğreniyor da. Türkmenler şul çağalarına da veriyor yaşlıktan ne için söylüyorsun? Ay yastın hepsi iş edecek olup ver ya da södokm için. Hava uklotacak olup hava yat ya. Türkmenlerin içinde umuman köprekten mi şul tıryakas? Köp hava Türkmenli köp. Näşe Türkmende köp bolýar. Ay bir merezden yeke Türkmenem dal Hadarada da var onu. O anlarda da var. Bizlerine Pakistan'a bolup geldik de gördük gözümüz bilen Hadarada da var, o anna da var. At Türkmene etýär olar yaman köp etdi. Gireyin näme gireyin çekýär? Ay olar ýalar da ýok şüpille. Tiryak bilen etdi. Ya o tiryak bilen. Yaşlar näse muňa uçurýar? 15-16 ýaşyndaky oglanlar tiryak çekip başlap bir. Ay meriz bolýar ornýada bahana. Sebäp bolýar o merizler. O doktora görköse goýup bilýär da. Ay pille näme doktor tapylyp durmy näme? Uzak ýerde bol, ogy. Uzak yer çet. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. 2016-njy ýyllaky prezident saýlawlary kampaniýasy döwründe Birleşen Ştatlardaky Rus ilçisi bilen bolan gatnaşyklar sebäpli Respublikanlaryň we demokratlaryň kanun çykarjylary tarapyndan tanqid edilýän Birleşen Ştatlaryň baş prokurory Jeff Sessions kampaniýa bilen ilteşikli islenlik derňewlerden özüni çetleşdirýändigini aýtdy. Men gelecekde we häzir Birleşen Ştatlaryň prezident saýlawlary bilen ilteşikli islenlik derňewlerden özümi çetleşdirmek kararyna geldim diýip Sessions 2 Martda geçiren metbuat konferensiýasynda aýtdy. Ol bu baradaky kararyny elan edenden bir näçe saat soň prezident Donald Trump kongresmenleriň Sessions'yň derňewlerden çekilme ýa-da wezipesinden gitmek baradaky talabyny duşman gözlemek diýip atlandyrdy. Trump Sessions'y ýanwar aýynda Birleşen Ştatlaryň baş prokurory wezipesine bellemek baradaky diňlenşikde onuň Rus ilçisi Sergey Kislyak bilen gatnaşyklary barada duran mahaly ýalňyş hiç zat aýtmandygyny ma'lum etdi. Jeff Sessions dogruçul adam. Ol öz jogabyny has anyk aýdyp bilerdi. Ýöne munyň bileýeşleýin bolmandygy anyk diýip Trump özüniň ýaýradan beýanatynda aýtdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň iki partiýasyndan hem ençeme kanun çykarjy Sessionsyň 2016-njy ýyllaky saýlaw kampaniýasyny Russiýanyň goşulany baradaky aýplamalar bilen ilteşikli islenlik derňewlerden özüni çetleşdirmeligi barada eden çykyşlaryndan soň ol bu baradaky kararyny ma'lum etdi. Sessionsyň aýtmagyna görä ol 2016-njy ýyllaky saýlaw kampaniýasynyň derňewleri bilen ilteşikli potensial karardan daşda durmak ýa-da durmazlyk barada ýurdun adalet departamentiniň resmileri bilen bir näçe hepdelap geçiren konsultasiýalarynyň soň özüni çetleşdirmek kararyna geldi. Mundan beýlek şoňa meňdeş derňewleriň islendigine Birleşen Ştatlaryň baş prokurorynyň ornwatary Donna Boynta sereder. Demokratlaryň öýü we senaty şol sanda demokratlar öýüniň lideri Nancy Pelosi Sessionsyň çetleşdirilmegi ýeterlik däl diýip onuň wezipeden çekilmegi üçin açaçan çağırış etdi. Şeýle-de Pelosi Sessions'y senatyň onu wezipe bellemek diňlenşigi döwründäki kasam edişlikde yalan sözlemekde aýplady. Gürüň edilen diňlenşikde Sessions 2016-njy ýyldaky saýlaw kampaniýasy döwründe Rus hökümetinden hiç bir adam bilen gatnaşygynyň bolmandygyna we Trump'yň kampaniýasynda şeýle gatnaşygy bolan hiç kimi tanamaýandygyna kasam edipdi. Ýöne ýakynda Washington Post neşri Sessionsyň saýlaw kampaniýasy döwründe Kislyak bilen ağzyndan iki gedek duşandygyny habar berdi. Şondan soň metbuat konferensiýasynda Sessions özüniň Rus ilçisi bilen Trump'yň saýlaw kampaniýasynyň maslahatçysy hökmünde däl, senator hökmünde duşandygyny ýytady. Ruslar Sessions bilen Kislyak'ın arasyndaky duşşyklar barada dören dawalara goşulmajak bolýarlar. 2 Martda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň metbuat wekili Dmitri Peskov özüniň şeýle duşşykdan habarly dälligine, ýöne olar duşşan bolsa munda şüpheli bir ýagdaýyň ýokdugyny aýtdy.
Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gutarýarys.